Gepleýär Azatlyk radiosu. Habarlar günneligi gepleşigimizi dowam etdirýäris. Eferde siz bilen men Sähra. Aşgabatda polisiýanyň ýol gödäkçilik gullugynyň işgärleri awtologda doğa bajyklary alyjy asylan ýa-da käbir ýazylar ýazylan sürüjüleri saklap, olardan bulary aýyrmagy talap edýärler we 50 manat möçberinde pul jerimesini salýarlar. Azatlyk radiosu bilen söhbetdeş bolan hususy awtolog eýeleriniň onlarçasy bu talabyň güýje girdiljekdi barada mundan bir hepde çemesi ozal gurrunlaryň ýaýrandygyny, ýöne düýünden başlap polisiýanyň ýol gödäkçilik gullugynyň işgärleriniň awtolog sürüjülerini saklap başlandygyny aýdýarlar. Ýeşenme güni ýerden saat 11 töwereg meni polisiýanyň ýol gödäkçilik gullugynyň işgäri saklap awtologyň salonundaky uzynlygy 3 sm, iňi 2 sm, galynlygy 1 sm ýetýän doğa bajygy we awtologyň arka tarapyndaky boyu 15 sm goly ýumşak aýjygy aýyrmagy talap etdi. Olar mundan beýlek awtologlarda şeýle zatlary goýmagyň, asmagyň ýa-da Allah gorasyn ýaly ýazgylary ýelmemegiň gadagandygyny aýdyp 50 manat möçberindäki pul jerimesini hem ýazdy diýip özüni Gellimrat diýip tanıştyran 34 ýaşlaryndaky Aşgabatly ýaşaýjy gurrun berdi. Ýaşaýjylaryň onlarçasynyň aýtmagyna görä polisiýanyň ýol gödäkçilik gullugynyň işgärleri bu düzgüniň näme sebäpden güýje girdilendigi barada resmi dokument görkezmeýärler. Emma olar awtologlardaky ýazgylaryň, doğa bajyklaryň ýa-da oýunjak aýyllaryň sürüjüleriň ünsüni bölüp ýol helakçylygynyň bolmagyna sebäp bolýandygyny aýdýarlar. Polisiýanyň ýol gödäkçilik gullugynyň işgärleri sürüjülere bular maşynyň özi bilen zawodda öndürilen zat däl. Bu zatlar hem seniň hem de seniň deňinden geçýän maşynlaryň ünsüni bölýär. Şu zatlarym köçe ýol helakçylikleriniň bolmagyna sebäp bolýar diýerler. Ýöne olardan gadagançylyk barada resmi dokument soranynda hiç zat görkezmeýärler. Bu soraňa jogabam bermeýärler. Diňe ikinji gezek gaýtalansa, onda has berkirek administrativ jeda çäreleriniň görüljekdigini duýdurýarlar diýip Aşgabatly Gellimrat gurrun berdi. Yerli synçylaryň we ýaşaýjylaryň ençemesiniň aýtmagyna görä bu girdilen täze düzgün ýa-da onuň sebäpleri barada öňünden medeniýetde we radio telewiziýada ilat köpçüligine hiç ýyly maglumat berilmedi. Bu barada Azatlyk radiosyna değişli türkmen häkimetlerinden hem kommentari almak başartmady. Belläp geçsek bu türkmen häkimetleri tarapyndan hususy awtolog eýelerine garşy girdilen ilkinji gadagançylyk däl. 2014-nji ýylyň sentýabr aýynda türkmen häkimetleri hususy awtolog eýelerinden öz uluglarynyň aýnalaryndaky, hatda öndürji zawod tarapyndan ýerleşdirilen garanky radian ýörite plyonkalary, gara disklere, spoilerlere aýyrmagy talap edip başlapdylar. Şonda bu gadagançylygyň zerurlygy hem uluglaryň aýnalarynyň garaldylmagynyň ýol ulug hadisasynyň döremegine sebäp bolup bilýändigi bilen düşündirilipdi. Mundan başga soňky ýyllarda türkmen häkimetleri ýollary özleriniň kesitlen talaplaryna laýyk gelmeýän uluglardan arassalama goýunça hem dürli çäreler alyp barýarlar. Şu ýylyň sentýabr aýynda Aşgabatda geçirilen ýapyk binalarda we söwüş sunnaty boýunça 5-nji Aziýa oýunlaryna 5 aý çemesi wagt galandy. Polisiýanyň ýol gödäkçilik gullugynyň işgärleri paýtagtda Vaz Jiguli kysymly awtologlary ýygnap başlapdylar. Şonu ýaşaýjylar bu çäräniň paýtagtyň köçelerini köne uluglardan arassalama üçin geçirilýändigini aýdypdylar. 2013-nji ýylyň 1-nji martyndan bolsa ýurda getirilýän awtologlaryň zawoddan goýberilen senesiniň 5 ýyldan köp bolmaly däldi barada ýürite karar kabul edildi. 2015-nji ýylda bolsa gara renkli maşynlary ýurda getirmäge düýünden gadagançylyk girdildi. Şeýle-de şol ýylda airbagsiz ýagny howpsuzlyk ýatsygy bolmadyk awtologlary hem ýurda goýbermek gadagan edildi. Sözümizi jemläp aýtsak, türkmen häkimetleri ýokarky ulug gadagançylyklary barada ilaty düşündiriş bermän gelýärler. Bu gadagançylyklar hakynda ýurduň medeniýetinde hem mesele gozalmaýar.